Dostlar men hemişe öteredim bir yerden. Hemişe de kendin. Evvelle öteredim zat öteredim. Yolun üstünden. E, lekin şöyle gelmesedim. Hiç hili görmesedim. içine karak görmesedim. Nu içi boş. Evvel su bara dediler. Nu hazı boş. Dayko sen öngör geldin beri. Hiç gelen yok doğrudan. Anarka geçen sapar gelipdin. Owa. İkinci gezek gelişin. Muňa men köp geldim lekin karak görmewedim. Işini dostlar hiç hili su yok muň içinde. Daha soğuk diyorlar birinci gezek. Ha birinci gezek. Aha. Ana şuny dostlar. Nu berem şuny rak aňarka din. E, lekin muny bir üýtgeşiki içinde su ba bar ede diýdiler we. Ana şuny dostlar. Bizlere ak yol iyi devam. Akşam giýişde giyene bir yere gep bilmewedik. Bir gün indi azam bilen gep turupmyz dostlar.